Yakışık olsun. Benim amca. Hasan. Göreyim kullu da atın üstüne. Ne baydı baydı? Bana nasıl kalifan repertuarını? Manglayında bağlasın, sen arama kâdamsan. Dünya dursun durasın, yok arama kâdam. Yececan, yececan, sen arama yececan. Yececan, canetim, sen arama yececan. 1976 yılda doğulan oyunlar gelin. Sen ne bilin kılaatmışlar iyi. Arkadaşlar gelin ha, yalvartman. Men buna söylemediğim başka da dilim yok. Arkadaşlarının gittiği oyuncu. Arkadaşlarının gittiği oyuncu. Murat Güller'in zintiklerine gidip vermedi. Buradan da yaptı gitmesi. Kendisi şu an tohum diyarını biliyorsun ha. Şu an Yakov'da da gittin. Birine nefim ettin, bana da nefim ettin ha. Şimdi söz ver yani ne? Nefim bozu şunu yalayım. Ak koyun ettim, gündüğün ettim. Öğüdüm gir. Elimle su çekip kahvemle çekip yürüpek için. Nefim bozu gelecek mi? Söz ver ya. Öyle dayıdan obrazında mı hakikaten dayıdan şey? Öyle mi bu 18 yaşlı kıyılar yarıcı ölüm yağdan ha bu? Senin sayağınızda da yaşıkır. Güçtep ya derler, güçtep ya. Konser 1,5 saat gidiyor, surat 2 saat gitti. Sağal, ya gel şöyle gel sağal. Sağallar uyaraylı ilki. Sağallar mı yaşlılar uyaraylı ilki. İlki sağallar uyaraylı. Gel oğlum gel bari. Gel bari gel bağlam. Yarasınlar var yarasınlar ilk şöyle uyaraylı. Gel gel. İşte açık korkma. Şuraya ne abi? Hadi gel ya. Ana da vereyim de geliyor. Şöyle yetişmelik daha gel. Gel hani. Ağrı bir ey tanrı bir. Ağrıladı tanrı bir. Ey dostum ne müşriden. Tabi başka çalar değil. Ooo! Şambel kamyonmuş yani. He? Olsun, sana tamam. Aramasını da ayrıca. Hey ya, hey, mayda. Ya, verdin sesi. Ha, yaxşı olacak. Şu diyece oyun, ıxlatım ben durmuştu hiç tarzda oyun nerede? Her bulmamda 3 günden bir kere gelip oturup kaydım ortada bir toy içine girip prosmotr etmeli, bağırlap durmalı. Önüme bir daha da garanti vermeyecek. En ulu toy, hemen bir 30 adamcık çağırı. Kim mi dedi? Bir klas toyuna haydi toymak girim dedi. Emmedim, ana edilip yürek koyulup işine de neticemi görüp böyle. Yaxşı production önemsizden netice bizden 2025 yılın dekabrına çeldi, 2026 yıl Tomton'a çeldi, şu stüdyodan gatbul masşlarlı işlere karışın. Senin tamamını çeldiğini biliyorum ben. Rabotoyum. Halipa görüm aşağı. Ya toyda olduk yani. Yine bir de ben aydım aydı. Sana benim üstülü var öyle mi? Ağzını tanıyacağım. Aslan ne yapıyor? Aslan narlıydı. Edip o sahne aslan olmalı acı. Tamam. Başka aslan at sahne çıkardı. Kim tanıyor? Gün şuna adına aytayım aytmayayım. Bardak gözü seyer şol. Sahnede doğulan ya Allah. Sahne diye bölecek şol. Kim mi arslan deyip ben pasını kime adını tutayan? Adından vakti şu. Ha? O aldırtmaya sana. Kim mi arslan deyip? Bilmiyorum. Senin mi olursun deyip olsa arslan. Asi. Ne artlara arkadaşlar. Ava olma nedir? Hakiki halkın hizmetine koyun. Senin şun yer halka hizmet edip
İlim bunu alkışını alıp gelme. Ne diyeyim? Halife görünmüş at. Onu görecek bana ruhsat versene. Toyda görüşelim. Работаем. Bugüncüğüm. Assalamu aleyküm. Aleykümselam. O yaşı. Ne mesela aydım aydıp toy yok diyen mi? O. Bir gayret et bir toy yok birden ayın 24'üne. 24'üne durasın. Göreyim hadi. Gör. Bollu 24'üne boşağım. Boş Giyse mi? Ha o giyce. Bollu gruppa mı baren bilası o ya mesele yok. Yok grup banarak dersen ödüm vurdum ol yani insan. İnime yürü yanına. Ödüm vurdum. Amsan men yok gördüm vardan. Mara iyi var. Aydım yani o. Aydım goğaytın olsun. Gruppa mı vardan oldu. Aman. Bilyen çünkü insan sen baranda aydım aytmalar. Aydım bağışlar ayt ya. Sen tans etmez tans. Salam aleyküm mehriban iyileşler. Zor olur. Git yaxşı. Bir tärleri qaytasım gelýär mehriban diýenler. Bir horlan çok kol biýanam aýtdym. Aşyk köp adyýat. Ýa-da günüň dowamyna iýmeýimden bir tanýýat. Iýseňem çişäň, iýmeseňem. Sebäbi dogry iýmitlenemzok. Ine menene şumat näde bilen horlanyp bir näde diýip bir gelin var da. Şu gelin men bilen guruluşdy, men tapdy, onu näde meňem şoňa ýazylasym gelýär diýdim. Ay siz artykmaç bir sizde artykmaçlyk bir daýaglygam ýok diýä ýöne. Sıramno Halipa diýdi, sen bilen bir diýdi. Näme başlasym gelýär diýdi de. Hakykatdanam en şun 20 gün mü kağışın iýän gyýlar näçe kile horlanyrmy aýtjak däl ýöne ýüzümdenem bildirýändir her kimem diýe horlan soňlagy bir odan horlan özüňem bir kili bilen käbir adam horlanyny bir kili has nime diýär ýüzü gözü ýa bir kili akya bilenmi oň ýalamda täzäbinem üçin näde jan bilen habarlaşyň siz sebäbi nahar iýmel eken 5 wagtyna adaçyk porçular özüm hemme zatba şu mantyk çelli var daşy nimesi var sofruktu fan var olan ay hemme zatba da şu öýde näme iýän bolsaň şu iýmitler ähirsi ba ýöne 5 wagtyna ine men var 100 metreden gyýdar 100 metre hakykatdan am görýän anan näde ýene bir bara bir aýdan görüň meni tog haratmış tog sanmalaryn şey diýip öwnäýdim mehriban diýenler. Hakykatdanam näde jan bilen habarlaşyň. Naharlarym şeýle arasa da nimet men bir zatyny gowurdum. Ana şu getirýär ina bana da soğuk ýalar diýip ýa-da getirýär. Şu smoothie diýen. Şoň wara daşy şol zavatskoy ine alýandan napitaklar çoň ýalyk zavatskoy hakyky özüň şey açmasaň olan boly. Men şonsyny gowurdum. Arkaýyn alyp iýip bilýänne. Näde jan? Mehribanym. Odan dena köp sag bol. Denalaryň, gelinleriň, gyýlaryň owdurlygy üçin sagdynja, owa iýmitlenmek üçin, sagdyn ösmek üçin, gözelleşmek üçin eriňizden baryňyz edýän näde jan köp sag bol. Indi saňa da görnämoga. Ýöne arasynda näde görnok diýip bara. Adaçyk nar şeýni edýänmen. Ay qaun iýäsem ka iýän diýän onu näzli. Awaraç. Ay birden ýedim bilen zat var. Ay näze görnok diýip ilk goý görýän. O näzler däl özüňe diýän bolýan gyýdylar. Ýöne ay birden bir ýesim gelýär da. Ýöne inni hasam dogry ýola düşdüm. Ýemejek bolýanlar artykmaç zat. Ýöne hakykatdan hem ýadyjan görýänmi? Şu seniň rahmetin gülüm. Ne senin işleyen işin rezultatı. Mehribanym köp sag bol. Menen nomerynam goýaryn gelin gyýlar anan aýynda. Bulmana bir hepdeliň alyp görüň, bir hepdeliň 6 günlük. Günne akşam gelýär, erteki iýjek nahan günne akşam 7-ňe ary 8-ňe aryna gelýär. Onu saat 8-de, 10-da, 12-de, 16-da, 18:00'da. Gata çyksaňyz gaýnan suwya köp çay çaýmaly. Ne mehribanlar odan ýaşap, odan garradýanlar. Mehriban diýenler hemme düşünen peýdary hem özüň sagdyn bolýan, hem özüň ýeňil durýan, hem odan bolýan, giyinişiň hem gelişip dur. Şoň üçin mehribanlar näde bilen gorlanyň